Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar, hormatly türkmen iýleşler. Men şu bir kunlukda internet giňişliginde bir yalan ýaşyryk maglumata gabat geldim. Hormatly prezidentimiz hakyna yalan töhmet netijeli yalan ýaşyryk habarlaryň biri. Bu habarlar ýaýratjan adamyň asyl öz şahsiýeti barada aýtsam, ol daşary ýurda bir wagt gaçyp gidip daşary ýurdun 1 manat, 2 manat puluny, haram puluny zar bolup şolaň zarmyna çydamanam, şolar ýaly yalan ýaşyryk habar ýaýratjan adamlaryň biri Ak Muhammed Welsapar diýilýär. Bu adamyň bu habar ýaýratmagynyň umumy asyl düýp neti türkmen halkynyň jebitligini, bagtyar durmuşyna bahyllyk edip, türkmen halkynyň öz gatnaşygyna, ara gatnaşyklaryna agzalylyk, agzybirligine agzalylyk saljak bolup edilýän zatlar. Şular ýaly haramzada adamlaryň asyl betpäli türkmen agzybirligini, asuwdalygyny bozmak bilen şolar ýaly habarlar ýaýratýarda. Men umuman öz gezegimde şular ýaly netije çykarasym gelýär. Hormatly vatandaşlar, hormatly iýleşler. Gelin şular ýaly yalan ýaşyryk töhmeti bir habarlara gulak gabartmaly. Watanymyza, öz ýylsymyza, bagtyar döwletimize, galy bersede öz türkmen milletinize sizin edil şu sagat sizin birleşeniňiz, kömegiňiz zerur. Gelin şular ýaly haramzadalara garşy bile görüşeliňem, bile şolar ýaly yalan ýaşyryk adamlardan gelýän haram habarlary ýa yalan habarlary inkar edeli.